Daşoğlu vilayatynyň telekeçileri Akbazarlamyzyň dürli öňlerden dolu bolmagy, ýylatyň ösen islegleriniň ygtybarly kanagatlandyrmagy üçin ähli tagadalar edýärler. Türkmenistanyň Senatçylary telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolup durýan kärhanalarda görüleli işler barhara başlanýar. Bu urda esas guruşy hususy kärhanasynyň guşçuluk toplumy netijeli işleri ýerine ýetirýärler. Bu ýerde önümçülüğün dürli görnüşleri bilen birlikde guşçulugy ösürme gurnuda uly tagadalar edilýär. Meydany 3 hektara barbar olan kärhanada häzir tovuklaryň 130 000dan gowra saklanyp, ýumurtga önümçülük ýoly goýuldy. Hormatly prezidentimizin ykdysadyň döwleti degişilýär bölügini gollamak baradaky aradalary hususy ulgamda täze kärhanalaryň döredilmegine we işleriň ýokary derejede gurulmagyna şert döredýär. Berqarar döwletiň täze ýamyň galkynçy döwrüne başlaýan işler rowaşlary esenýär. Ýurdumyzyň ilatyny özümizde öndürýän azyk öňler bilen ygtybary üçetmek häzirki döwrüň baş wezipelerinden biri bolup durýar. Şu nukdaý nazardan seredende guşçuluk toplumynyň ähmiýetiniň ören ullugyny gözetirmek bolýar. Guşçuluk toplumyny 3000 tonna niýetlenen iň saklanýan 4 sany döwri bap ammar awarat bolan guşçuluk hojalygy bu ullugum üçin niýetlenen injanlar bilen üpçün edilenler. Bu ýerde ýanşaryň aýratyn görüleri zähmet çekýänliklerini bellemek möhümdir. Hususy kärhananyň hunarmenleri we işgärleri döredip berilýän şeýle ajaýyp mümkinçilikler üçin gahrman hydamda hem-de arkadaly gahrman serdarymda hoşallyk bildirýärler.